Hemmeňize salam futbol muşdoklary. Biz sizi futbol dünyasy atly täzelikler bilen tanıştyran kanalymyzda hoş gördük. Elbetde bizim bugünkü temamız täzelikler hakynda däl. Biz bugün size Türkmenistanyň trenerimiz Gurban Berdiýewiň Rubini trenerlik eden döwründe, yani 2009-njy ýylda Camp Nou'da Barcelona garşy ýeňişiniň taktik analizini taýýarladyk. Ve PES muşdoklarymyz, yani PES gowy PES oynayan dostlarymyz üçin biz PES'te bu taktikede näýelik oynajaklygymyz, yani näýelik oynap biljekliginiz barada maglumatlar berdik. Videomuz soňuna çenini görmeňiz maslahat berýäs. Biz ilki bilen Pep Guardiola barada birazcık gurrun ederiz ve ondan sonra analizlerimize geçeriz. Ondan hem başlayasın dostlar. Haçanlı Josep Guardiola 2008-nji ýylda Barcelona trener saýlanandy. Köp adamlar munyň ýalňyş kararlygyny dile getirdiler. Sebebi onuň trenerlik tejribesi hiç ýokdy. Emma ol ilkinji sezonda Barcelona bilen alyp bolýan kuboklaryň ählisini gazanmagy başarypdy. We onuň barça getiren täze filosofiýasy o Barcelona'nın hiç ýeňilmejek ýaly görkezýärdi. Totalny topa ýe çykmak. Kontra pressing, dünya yıldızlarından dolu düzüm. Ve şol döwürlerde Barcelona hakyky ýeňilmek bilmeýän bir maşina meňzedilýärdi. Emma her ideal mehanizmiň hem bir kemçilik we bir açyk tarapy bolýar. Ýöne şol tarapy, şol ejiz ýerini tapmak her kime başardan okdy. Ve şonu başaran ilkincilerimiziň içinde biziň ýyldaşymyz Türkmenistanyň göz gowunçy, ählimizin çün ýürekden üstünlük dileýän trenerimiz Gurban Berdiýew. Bu ýagdaý Kataloniýada 2009-njy ýylyň oktyabr aýynda bolupdy. Çempionlar Ligasynda gowy başlan Rubin ilkinji oýunyny Inter bilen oýnapdy we oýun 1-1 deňlik bilen tamamlandy. Barcelona bolsa Dinamo Kiýewi mihmançylykda ýeňdi. Şol ýylyň geçen sezonyň çempionu barça bu maçy Nou Camp'ta hökman gazanmaly. Her kim Gurban Berdiýewi gaty gowy tanýady kazandy. Emma barça onuň nähel güýçli taktikliginden habarsyzdy. Şol döwrüň Barcelonasynyň sağ tarapyny saklamak gaty kyndy. Çünki hiç ýadamak näme bilmeýän Dani Alves we onuň öňünde dünýäniň iň gowy oýunçysy, iň gymmat oýunçysy bolan Lionel Messi bardy. Gurban Berdiýewiň Barcelona garşy taýynan oýnyň soňy bolmagyna garamazdan Türk asylly oýunçy uly tizlik bilen topa ýetdi we Rubiniň ýeňiş golunu ýetirdi. Ondan soňra izli üzülmeýän barça hüjümleri käs üçünden döndü, kä gorudy. Videomuzun sonunda biz size 2019, yani PES 2019'da 2009-njy ýylda oynan Rubin Kazanyň, yani Gurban Berdiýewiň Barcelona garşy taktikini görkezmegi makul bildik. Birinji bilen men size şeýle game planyny görkezdik. Elbetde häzirki sastaw bilen bu wagtda sastaw Rubin Kazanyň diňden ýylansakda emma esaslar berdi taktikany görkezmek. Hemmemizin serdik Rubin Kazanyň Minguez ve Gökdeniz bilen, yani 4-4-2, 2 forvet, yani 2 napadaýçy bilen oynady. 4-4-2 saýlaýar. Ondan soň iň esaslar şudaýdy. Viktor Kalyoshin ve Christian Ansaldi'nin ikisiň çepbir oýnamagy. Onuň üçin biziň etmeli dadymyz fluid formation atjak. Yani biz topaya çıkımda bir taktikada, hücuma çıkımda ve oranımda bir taktiğe geçeceğiz. Fluid formation açtığımız. İyi etmeli dadymyz
Haçan da topa iyi çıkandı, haçan da top bizde olanlar ve haçan da biz goranımızda. Biz haçan da goranımızda etmerde adım üstade olanlar esası beşli gorağı geçmek. Yani gıynansak da PS'de 2 sanat çektir oynadık bilen yok. Entek ruhsat verilmedi. Bizim etmeli işimiz Stepanov orta almak, yani Stepanov bu berde Christian Ansaldin Velipes'in yerine getiriyor. Zuyev Vitali Kalyoshin'ın Velipes'in yerine getirir. Rubin Barcelona'nın hücumlarını şeyle karşıladı. 5 gol oldu. 3 yarım gol oldu. Şuna müştak çekelim ve Dominguez'in false nine, yani yalancı dokuzluk deyip bilinen taktikanı bulunmalı, yani onun da ortadan top almak için iyi de çekilmeyi, ama Gökdeniz'in önde kalmağı bilen oynadılar. Onları da biz size detaylı emmedi artık var düşündürür. Attacking instruction'a gelimizde kontra-atak oynadılar elbette. Reis'e paslı ve ortadan Barcelona karşı elmidame esası oyunu ortadan oynayan komandalar ve main formation, yani her kim öz pozisyonundan oynadı. Support range. Yani support range bu oyuncuların birbirine yakın oynamayı. Rubin Kazan ile Kenogati yakın oynamadı. İsveç'in o zaman aralar hat açıktı. Ve defense instruction orada hem all out of defense, yani tatalina baron oynadılar. Ortadan vurdular ve agresif. Gören ortam khas agresif böyle. Defensive line, linya, goro linyası iyi de çekildi Rubin'in Barcelona karşı ve kompaktne çekildi. Yani khas kompakt oynadılar, khas. Nasıl oynadılar? Wing rotation elbette bu değerli. Eğer şun oynayalar. Olur false nine, yani yalancı dokuzluk. İkincisi hakda touchline, yani pasame brovki diye orçası. Qıra linya çekili oynadılar oyuncuları. Beyerde de swarm the box gorovçularının orta göbeğe cemlenmeyi ve counter target. Bu da zatta di. Gökdeniz'de de ünsüren ortalık Gökdeniz'ken iyi daha gelmedi. Hova inni yavaş seyredelim. Hatanlı top oyun başlandı. 4-4-2 al görünüyor. Top alamada 4-4-2 al görünüyor. Ama topu Rubin yitiren vakti otomatik 5 daşitaya geçiyor. Yani Zuyev'in yarım goroçudan daşitaya geçmeyi, yani Vitali Kalyoshin'ın edeni işi. Zuyev bizde yerine getirir. Ve Christian Ansaldi. Bu işin orta Dmitri Stepanov yerine getirir. Yine de belirleyip geçesin zat olur. Main marking, yani adamı goro oynadılar. Onun esası bizde Noboan yerine alan Igor Konovalov var. Igor Konovalov biz Noboa diyorlar ve ol Rakitic'i, yani Andres Iniesta'nı yaptı. Onu söyleyen olsanız Dmitri Zuyev Daniel'ı, yani Sergio Roberta'nı ve Dmitri Stepanov orada Lionel Messi'ni, yani Christian Ansaldi'nin işini yerine getiren adam Lionel Messi'ni yaptı. Adama markajla oynadılar şu sağırada, esasen çep burada. Hova gördünüz, şular real taktikada oynadı ve bundan sonraki taktikaları olunca ödünüze kalandat esası berde oynamalı adınız pası oynamalı ve kontra-ataka tiz çıkmanı başarmalı. Rubin Kazan kontra-atakaları görüyen ve kontra-atakaları köp ulanyan top orada esasen bizim trenerimiz Kurban Berdiyev vakti. Yine dostlar, yeni bir videomuzun sonuna geldik. Şöyle videoların devamının gelmesi isteyen olursanız kanalımıza ağza olun, like basın ve bu videolardan ilk bilen siz haberli olmanız için cancağız açın ve fikirlerinizi, isteklerinizi bizim komentarya bölümümüzde yazıp bilirsiniz. Özünüze kolca seyredin, yine de görüşeceğince sağ olun dostlar.